Seti hoş gördük. Hoş geldin. Oğlanlarım bilen operatorlar sen Mustaqlan. Matlaq etdik. Şu proyektimizde, täze proyektimizde sen çağıralıydık. Hada şowun gelip betdi. Gün soradan başlar seti. Tamam. Yan bir hilyonu tolgundurjaqlarda begde ya, emotsaqdı. Gün soradan başlar, soramada hiç ýagdaýda öne seti ters düşünmeler, şundan yürekden jogap bermeli. Tamam. Aýdaly saňa şuwun biri gelipdi ya, seti senin durmuşunda 3 gün galdy. Şu 3 günde näme derdin? Bir näme etjäň aýsaň, men kän gurlap durjakka pikirim bolup, esasy näme derdin? Şu 3 gün näme sarp ederdin? Niň soňky durmuşyň soňky 3 günne geldi şowun. Näme etmekçi? İlk bilen gelýän zat elbetde maşgalaň bilen. Öýde bolardyň. Edil 3 günde näme edin? Üç köşük bada etmezdim. Sebebi näme etseňem üç köşük manysy bolmazmy hadi ýani ona manysy bolmaz. Olam her hile kladym. Mysal üçin aýdyma menki. Mysal üçin et geçmedik zatlanma bilýärmi, goýup gidip bilmedik nefilimma, zadymma, taryhy. O şol zatlary reski ýetişdirerdim. Şeýle näme birden gidäň ýagdaýymda şeýle Over. Nufol iş ilk birinci bilen wagtym öýde bolar. Ýakynlaň bilen emmesini görerdim. Emmesi bilen baderdim. İş meselesine hem şonýalyk diýerdim şeýle. Men aýdym men ýalňyş zatlara ulanma, oglan berk beredim men zadymma. Şeýle. Eger çağam bolsa, dost oglanma diýerdim. Gaýra dedim. Çağam, gowja seredim. Beýle adetme. Garada ýakynlaň bilen geçirip ýakynlaňa da bir edip ýetişmejek zatlaryny tawşyrardym da şeýle. Ýetişmejek zatlaryny tawşyrardym. Aýdyma ýöne 3 günde ýetişerdin mi ýöne? 3 gün albomy mesut bolýar. Şeýle. Allah var hadi ýa. Ýöne aýdyma bakalarmy? Aýdym bar diýip kirederdim. Ýöne ýatgalardyň bir aýdym. Sawlaş giderdim. Bilýärmi? Sawlaş şeýle. Soňam plança 1 ýyldan 3 ýyldan 4 ýyldan oğlanlar aýdarym şunu çykaryp goýberem. Ýakynlamam dinläp bilýän şeýdi. Ýakynlaňa sag bolsun aýdyp. Ýene bir zat, ýene geljege bir zatlar öwredip bilýärmi? Geljekde nesile bir zatlar aýdyp. Şeýdi diýip ondan şeýdi dipdir zat diýer. Bilýärmi? Ýa gatdy bolarlar. Şäht gowjagap ýöne ştaýda näme? Para başgaça di aslında. Ýok, sonra başgaça däl. Şu 3 günlük edip ýetişdirjek zatlaryň durmuşyň häzirki wagtynda da dowamly edýänmi? Ya bir ýatdan çykaryp başga bolýan ýerler bolýan. Ýatdan men bara bir sözüm bar. Ben bilýän bolsaň bilýän 20 gidip aýdymlanma şeýle 23 24 ýetişmedim 24-de gaty emosional tarapdan gowgunnama merwet gunnam käm boldy aýdym bir hilek alham ýitdi. Raç kellen başga-da fokus başga zatdy. Anan boýul bolsa 25'te şu an ýazyp başladym sözde. 25'iň soňuna çykýar. 25'iň. Ondan şu ýylla esasy aladam näme? Bir açyk iş bilen başagaý bolup, unda şu wagt gowy gidip duraýdym. Özümi doly kämilleşdireýin nipkäte ejem zatdan bir açyk daşlaşdym bilýän, öýden daşlaşdym. Öýe baramak käte bir beribiljek nimany, beribiljek söýgüm berip ýetişemek beresim gelse-de ýadymdan çykýar da ýa-da güýmen ýa-da başga ýa giç bolýar, şonýa bolýar. Naşonda birinji fetrim şondan başlaýar. Näme meni dinleýijilerim küýsänok, ýöne küýse ýa ejem diýip bilýärmi? Dinleýijileriň içine soramak, ýöne ejemiň içine sämensiz bilýärmi? Şo maňyda şu wagt esasy zat, şoň üçin bollugyndan şu wagt ejemiň ýanyna baryp durýan. Şo zat pikir gelýär da erwet bolum, şo birden asasyna wagt etdim de ejem jaňatdy da. Şeýle. Oğlum öýlady gelä. Arasında zahmet oldu benim. Gaty öldüm, kiçilik gittim da edim öyle başladı. Ondan sonra doğru gaty o. Näme päät gelçek göret ýa diýjegim bolum, ona men ýa aýtdyň näme päät gelçek göret ýanny. O ýaşkan emmi zat alyp ýetişeň geldi. Soň ýetişen söýüp diýip, laý bilýärmi şoňa pikir bar. Köp sag bolsun aýdýas, jogabyňam gaty o. Aslında şu bizim maksadımız proyektimizin adından belli bolşar. Hiçten giçýäşi da şu hiçdady giçikdirmeler, esas etmeli goýmaly zatlaryny şu 3 güne goýmak gerek gelýän manysyny bermek istedik. Seňem pikiriň bildik, tomaşaçylymyza da ýetirdik. Gaty gowy sorak. Köp sag. Görýänlere most
gowy täsir eder. Awa, belki o niýetlemedem şol gowy täsir eder dip umyt edýär. We gelenin üçin, çakly kabul edenin üçin. Sağ ol, size sağ olun. Awa, sağ ol. Brand Visa Collection'ın adından hemem hematkarmy Täşkowyň adından çok sağ bolsun aýdýar. Size de sağ ol. Sağ ol. Ýere gelende de bellek geçen men tarapdan mowçuk reklama 20 mäşin, 2020 mäşin aýagyna Sitin täze albomum gelýändir. Sağ ol brat. Ýörekde hematkardyň adından hem Täşkowyň adından geçen raz sağ ol. Kabul edin. Sağ olun. Minnettar. Yadıttılar kim Karol, boş dur Tom. Derdin velin dayın dik dur, sen kim ho?